Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Zenan doğanlarımızdan bir soraptır. Qaynına egilip salam vermeli diyarlar. Doğrumuş olayıptır. Müslüman doğanlar İslam'da edep, ahlak, birege fiile hormat koymak, hususanam özünden ululara, yaş ululara, ene ata, alima, Müslüman yol başsa, Müslüman devlet yol başsa, ondan o gelin olsa qayn enesine, qayn atasına fiile alıp olmak berk tavsirliye. Emma bu fiile hormat İslam'ın öwredişi bolmaly. İslam'ın koyun çäklerinin Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in koyun çäklerinin daşına çıkmaly däl. Fiile hormat etjek diýip öte geçibersen, bula ýan fiile hormat bolmaýa, bul öte geçdim bolýar. Edil fiile hormatda edip ahlakda gowşaklyk görkezmek bolmaýşy ýaly, fiile hormat etjek diýip öte geçmekligen bolmaýar. Ve buna göre de Müslüman doğanlar İslam şeriatına bir kişinin başka bir kişinin öňünde ya da heykel, ýadygarlyk ýaly cansız zatlaryň öňünde egilmegi, ruku we secde meňzeş hereketler etmegi dogry däldir. Käbir ulamalar haram diýip fetwa beripdir. Eger musulman olanlar ibadet tazim maksady bilen mahlukun öňünde egilsen, tapawdy ýok, canly, cansız adam, heykel, hatta egilmen ýöne namazda durşumyz ýaly, kıyamda durşy ýaly dursa, öňsüň ibadet tazim maksady bilen şol hereket edilse şirke girýär. Ol hareket eden kişim dinden çıkıyor. Yani bir şart, ibadet tazim maksadı bilen etse. Emma fiile hormat üçin egilýän diýse, şirke girmeýe, günahkar bolýar. Ay fiile hormat üçin şeýdi gowurup egilýän, beter näme wesileýän morkezjek bolup egilýän diýse, ola ýam näme musulman onda şirke girmeýe, onu eden kişi günahkar bolýar. Misal üçin hawa käbirler heykeliň öňünde egilýärler, gül goýup saat edip, ýa ýadygarlygyň öňünde egilýär. Käbir padşahyň öňünde egilýär, döwlet ýolbaşçynyň öňünde. Hawa käbir karateçiler mysal üçin öz halipalarynyň öňünde egilýär, käwagt diri, bar wagt ýa-da trenirovka maşk edýän otoglaryna suratlar bolýar, girene çykanda şoňa egilip girip çykýarlar. Käbir karate görnüşlerine baş hereket. Hawa ya olmasa käbir bidgatçylar wa bidgatçy jemaatlar wa ýa-ni sopçuluk, pirçilik zat diýip şu sözlerin aşagynda gezip gören käbir jemaatlar wa hemmesini diýemiz ok käbiri. Öz pirleriniň öňünde egilýärler. Öz pirleriniň öňünde egilýärler. Hatta secde edýär käbirleri. Ya olmasa öz pirleriniň suratynyň öňünde egilýär. Garal musulman doganlar şoňa meňzeş hereketler edýänler bar. Ya bolmasa käbir halklar we ýapanlar ýaly salamlaşanyna biri bilen näme egilip salamlaşýar. İslamy görä musulman doganlar şolaryň hiç biri dogry däl. Ne ene ataň öňünde, ne döwlet ýolbaşçynyň öňünde, ne qaýnyň qaýnatasy, ýa-ni qaýnynysy qaýnatasynyň öňünde, ne aýaly äriniň öňünde. Taw hiç kimiň öňünde egilmekligi, ruku we secde meňzeş hereketler etmekligi, bükülmekligi we şoňa meňzeş özüni peseltmeklik İslam'a görä dogry däl. Canly cansız tapawut etmeýär. Heykeliň öňünde de bolmaýar, ýadygarlygyň öňünde de bolmaýar, mahlukyň öňünde boyun egmek ýok İslam'da. Şu zatlar hiç biri dogry däl musulman doganlar. Dine adatdan daşary ýagdaý bolup bilýär. Mesal üçin salam berjek kişiň ýerinden galyp bilmeýän hassadyr. Ya olmasa bili bukuk yaşulur. Ya olmasa boyu gıyskadır.
Bu ýagdaýlarda musulman doganlar olara ýakynlaşyp salam bermek üçin egilip bilersiz. Ya da kawat ene atan alymyň elini öpmek üçin egilip bilersiz. Kawat hemişede. Bu ýagdaýlarda egilmekden maksat egilmekde asletinde näme ýakynlaşyp salam bermek. Hasta bolsa ýerinden turmasyn diýen ýa oturanlar ýerde nahary oturanlar ýerinden turmasyn diýip egilýän. Bu ýagdaýlarda egilmekden maksat asly olara egilmek däl, ýakynlaşyp salam bermek. Ene bu näme? Adatdan daşary ýagdaýlar. Bu ýagdaýlarda bolup biler. Bunda hiç günahkarçylyk ýok. Çünki asl maksat bärde egilmekde. Emma mundan galan ýagdaýlarda musulman doganlar canly jansyz mahlukyň öňünde egilip ýörmek dogry däl. Özüne salam berilende egilip salam berilmegini isleýän kişi we salam berende başgalaryna egilip salam berýän kişi ikisem günahkar musulman doganlar. Hususan musulman doganlar wezipeli baý adamlaryň öňünde şeýdip egilip özüni kiçeldip, peseldip, bükülüp gören bolsa günahı beterem agyr. Tirmizi, İbn Majah, Ahmed hadis kitaplarına sahabe Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelip bir sahabe diýär: "Ya Resulallah, الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له قال لا." Gelip diye ol sahaba, "Ya Resulallah" diye bizden biri duası bilen görüşen wagty, salamlaşan wagty ya da musulman dogany bilen ýanky duşan görüşen wagty egilip salam berip bilermi diye. Ayenhani lehu, inhina eğilmek, ayenhani lehu eğilip salam berip bilermi diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Ýeközülen la diye, yok diye. Ona gelin musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden çıkmaly. O musulman arkasyny dik tutmaly, kellesini dik tutmaly. O görüşende de şeýdip görüşmeli. Adamyň öňünde egilişip büzülüşip görmek ol bir kul häsiýetli adamdan galagy. O ahlak kamil, şuurly musulmanda bolmaly däl buňar häsiýetler. Elhamdülillahi rabbil alamin.